بسم الله الرحمن الرحيم. Biz enatan wazifesi hamunke bardar bolmagy çağagın ýyzyna fikrine düşdüle gaýgysynda bolmaly. Hudaýdan dilep, Hudaýa bir salih awlat ber dip duasyndan dua etip başlamaly. Sen çağaly boljak, yani fakat çağı manzurunda bolmaly, salih bolmagy muhim musulman dogolla. Bir dua, bir de tagziýan salim bolmagy. Hey were ýywyskinde muragib bolmak, ey mutahil aroheleyler, ey olokon dogollar, zenan oglan şoklu dogollar, qawgur kulak asın şugurruna nesle ayendani pak sazi edip, nesle ayendani bir odan nesil özümizden koyup gitjek bolsak, öwünden gaýgysynda bolmak gerek. Dua muhim. Ve duadan beter ýywyski kesen zenanaňa we özüňe ýitiriýän çağan täsirine, çağan edebine däni beter täsir gözarda. Bir tafar awliýalar däni Hudaýyň dostlary zenany alanda izdivaz edenne zenanasyna aýdýanmış, ayal mene mundan öňçek dädemiň ýywyskisi bilen ýywyşdim, senem dädiň ýywyskisi bilen ýywysendirsiň, bu mahal bir-birimize golaylaşmaýly bir mowga çağı galamasyn şu mahal. Häzir bir 40 güllep men gideýin maňlaýdyra gydyp halalja çörek getireýin, şondan iýeli we içeýli 40 günden soňram çağan pikirine bolýly diýänmişdikler. Nägat bir arasaçylyk. Tamam ibadat bilen, täret bilen, ihlas bilen barýanmışdyklar. Ve her bir geçen heftede de geçti ve şumal yine bir tekrar etyen. Her bir hembestir olanla Allah'ın adı Bismillahirrahmanirrahim aydıp Allahümme cennibne şeytana ve cennibi şeytana mimma razaktena duasını okuyup barmak çağan salih olmağına beter tesir özardır. Allah'ın Hudaýy ýadyny salyp barmakta fakat bir lezzetim şehwetim yetirehin niyetinde bolmaly. Bir salih awlat däne şoň üstünden Hudaý maňa ata etsin dip niyetinde bolmak gerek. We inki muhim zatda geçen heftede aýtdym, ýene bir tekrar aýdýan hele niçe muhabbet bilen, niçe işq we alagy bilen hembesler bolsala çağı däni tekamüle yetmede, çağan zihni zekawaty däni gowulyp işlemede, cismi jany, ruhu rawany şat bolmada beter täsir gözarda. Yani eger hele hemmesler bolup hemhap bolanlar, eger bir-birinden narahat bolsalar, ököküýnede bolsalar, eger däni bir-birinden korkuda bolup ýöne bet naçar işe barýan bolsalar, hatmen bil çağa gardy, çağysynda bir kemçilik bolýar. Ruh rawanyna kemçilik bolýar. Peýgamberimiz aýtdy: "La yajlid ahadukum imra'atahu jaldal 'abd, thumma la'allahu yujami'uha min akhiril yawm." Muttafaqun alayh. Hiç biriňiz etmäňiz diýdi. Günnüýdüň güni zinanasyny däni kul tembih edişi ýalaga dip tembih edýär. Gorya ýensiye. O gece de şo bilen hemmesler boljak. Zinanasynyň ýüreginde ýok, hoşlugy ýok. Işq we muhabbeti ýok. Ýöne zor däni nahudagah islemeýän halatda barmaly. Şeysin çağı kembudy, muhabbet kembudy, rawany her bir kemçilikden çağan wujudunda döremäne durýan musulmanlyk bolla. Yani zinanany bir ýöne kul ýenjen ýanaga dip, bir buhut tavan ýalaga dip, işim ýok. Her delil vurup ýenjip ýene-de, yani biduni muhabbet, işq we alaga bolmaýyn ýaşamak çağalaňa bidirek menfi eserler goýýan musulmanlyk bolla. Ýöne jedel bilen fark etmeýär, hala erkek hele ýa hele erkege jedel bilen muhabbet ýok, hemişe dawa, hemişe wurş we şo bilen oglan galsa bidirek halatda oglan bolar dipdir. We ýene-de çağan salih bolmagyna, salim bolmagyna edilmeli iş garyndyk wagty hembesler bolmasızlyk, giýjän ahyryny daň wagty bolmaklygy tejrübe bilen
ulamalar şunu yetipdirler, şu gijan ahyryna çağa qalsa beter bir zihnida zakawati, zirinligi, aklı huşi zaynna bolup bir beter bir pornaşat, bir güýçli dayaw cismi canlı oglan hem awadalygyna hem zihniyetinle gowçağa dünýä gelýärdir. Ve bitirde salih bolmagyna eneň ataň şol eneň hassa göwresini çağa ba wagtynla dili duada bolmak, ýüregi bilen Allahyň zikrinde bolmak, Qur'any zol kulak asyp durmak, bidirek aýdym sazlardan öýünni aýtdyrmasynlyk çağa beter täsiraty kännaşylarlar. Şu moratda birji däne gurrun aýdyn hem ýydyna geçeýin. Merhum magfur bolup geçen Arif bu alim bolan Molla Hoca Nazar Mahzuni rahmetullah aleyh bir yaxşı zada, yaxşı bolup geçen adam bilen birisi ollay diýenmiş, ulasyň ey eneler we atalar. Ene ata diýeni şol çağa galan wagtynda näme aladada bolsalar, näme pikirde bolsalar, çağa hem dünýäge gelip ulalanna şol alada şo pikir bilen bolar dipdir. Ene we ata diýeni yaşayışında din, diyanat, kaygısı, kıyamat, Hudaýyň işqi, muhabbeti, gowzatlar pikirinde bolup şu zamanla çağa qalsa çağa hem şo bolar dipdir. Amma eger däni bidireklikde, vuruşda, dawada bir ýöne kellesi däni haram, günah bir bidirek zatlarda bolsa, çağa dünýäge gelip ulalanna o da şo bolar dipdir. Biz çağany dünýäge getirmäň üstünde gowy pikirlenşeýlen musulmanlar bolmaly. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.